Salam, qadırlı ildeşler, yığınaqdaki doğanlar ve meni YouTube arkalı dinleyen yüzlerce doğanlarım, türlü yurtlardan olan doğanlar, ildeşler. Hemmenizler bugünkü yığınağımıza hoş geldinizler. Köplerinizler için bu diri yığınak oladı. Köplerinizler için online, köplerinizler için bu bir programma oladı. Neme olsa da bunun adını neme deyip koysak da bunun esası, maksadı, esası ediyen işimiz bu saatte Hudayın sözünü okap, Hudayın sözü var arada pikirlenip, Hudayın sözünden bir zatları özümüz için öğrenebilmek vaktimiz doğanlar. Bu saatimize, bu vaktimize hoş geldinizler hemmenizler, kımmatlı vaktlarınızları sarf edip bu sözleri dinlemek için bizler bilen duşuş oturanlığınızlar için sizlere minnettarlık bildiremen. Koy Huday sizlere ayrettiğin her birinizleri bereketlesin deyip dilimen Hudaydan. Gelinler doğanlar. Bugünkü temamız yine de geçen heftedeki gürrün eden temamızın izi doğamı alıp oladı. İman bu göze görünmeyen zatları görmektir doğanlar. İman bu bizim gözümüz bilen, fiziki gözümüz bilen görmeyen zatlarımızı görmektir. İman bu adatı adamların görmeyen zatlarını görmektir doğanlar. Köplenç bizler il arasında fikirler var. Hudayın sözü hem kebir yerlerde tasdiklıydı bunu. Yadınızlara düşe mi? Kanday kıyın günlerde yaşasa da İsrail halkı, nekili ecirler çekse de İsrail halkı, Huday'a onlar has yakınlaşardılar bu kıyınçılıklar içinde. Ama Huday vaat eden vaktinde İsrail halkını Mısır'dan kulçuluktan çıkarıp 40 yıl çölün içinde buldular. Ve vaat edilen yere giren vaktinde neme dedi Huday? Men sizler dedi süt ve bal akyan bir yurda ertemen dedi. Ve süt ve bal akyan yurda baran vaktinizlarda dedi meni unutmanglar dedi. Köplenç Huday yoklukta değil de barlıkta yani baylıkta bol elin yaşayan vaktinde adamların Huday'ı unutup bilyenligini aydadı. Kitapta da var. Ve il arasında da bunu aydadılar. Adama vezipe ver, adama baylık ver. Son seret neme etçegine. Huday gerek mi onlara? Huday'ı unudarlar. Huday özleri olar yani. Huday mal mülkü, baylığı, vezipesi, kürsüsüne bil bağlar deyip il arasında da aydıladı. Doğanlar bu adatı adamlara değişli bir zat. Hakikat tınım, baylık, bolluk gelen vaktinde adam süt ve bal akyan bir yurtta yaşasa, her tarafa uzadan yerine eli etse, onda adam yavaş yavaştan Huday'ın görmen başlaya ve Huday var arada pikirlenmen başlaya ve öz durmuşunu özü baylığına bil bağlap başladı. Şunun için bu aydılan zatlar doğru. Ama kebir adamlara gezek gelen vaktinde men hayran kalyan. Böyle adamlar kendel ama onların biri mukaddes kitapta Davud peygamber var arada. Şunun için Davud var arada Huday şeyle diye menin yüreğime yakyan biri deyip aydiyar ona. Yani yüreğimden turuyan padişah. Ama Davud hemişe padişah olmadı. Eğer baylık bilen, vezipe bilen, şan şöhrat bilen gözleri tutulayan bir adam bolan olsa, onda Davud şol bolmalı. Davud özü yoksuzluktan, koyun çopanı olup, bütün yaşlığını koyunların izinde geçiren bir oğlan. Ama Huday onu şol yerden saylap seçip, koyun çopanını bereketlep, onu padişalığa peygamber arkalı, Samuel peygamber arkalı mesh edip, ondan son köp yenişler, köp şan şöhratlara götürdü de Davud'u İsrail'in padişası edip koydu. Padişası edip koyan vaktinde da ona Huday köp üstünlükler verdi, baylıklar verdi, yenişler verdi. Hemişe düşmanın üstünden yeniş kazanıp İsrail'i halkını, yurdu güçlendirip berk bir devlete öğürdü ve düşmanların hemmesinden üstün gelen biri. Özü için köşkler, altından, kümüşten kurulan, gımmatbaha daşlar bilen dolu olan Kedr ağaçlarını Livan'dan getirip özü için bir köşk kurup beyik köşkte yaşayan şan şöhrata, at avraya, mal mülke, baylığa,
güýje, hemme zada göwnüne mi isleýän olsa, şu isleýän zadyna eli ýetýän bir padşah bolýar Dawud. Emma seredin günlerde bir gün ol näme diýär? 1-nji ýyl ýazgylar kitabynyň 17-nji babynyň 1-nji 4-nji aýatlary. Dawud öz köşkünde ornaşandan soň Natan peýgambere "Seret mene keder ağacından gurulan köşkde ýaşaýaryn. Rebbin ähd sandygy bolsa çadyrda dur" diýdi. Natan Dawuda "Islän zadyňy ediber, sebäbi Hudaý seniň bilendir" diýdi. Emma hut şol giýje Natana Rebbin şu sözü aýan boldy. "Bar gulum Dawuda Reb şeýle diýerdi. Maňa mesken tutar ýaly öýü sen gurmaly dälsin." Dawud peýgamberiň ýagdaýyna seredin doganlar. Bir gün şol kedr ağaçlarından, iň gymmat baha ağaçlardan şeýle gurulan köşkünde ýaşap ýören wagtynda birden gözü Hudaýyň ähd sandygy duran Hudaýyň ibadatxanasyna düşýär. Ähd sandygy ibadatxanada durýardy. Durmalydy. Emma ähd sandygy şol Müsürden çıkanlarından bäri ähd sandygy çadırlarda ýaşap gelýär Hudaýyň ähd sandygy we muny gören wagtynda onuň ýüregi agraýar. Yeri gögü yaradan Hudaýyň ähd sandygy bir çadırda mundan muňa göçüp gonyp ýör. Ýaňy ýakynda Israila getirdik Ýerusalima. Indi bolsa özüme seredýän, men kimdim? Menem bir çölde gezip ýören bir çopandym. Emma Hudaý meni şeýle bereketledi, şeýle beýik derejelere çıkardı. Men şeýle köşkde ýaşap ýörün, Hudaýyň ähd sandygy bolsa çadyrda dur diýip öz içinden gynandy. İlki bilen muny gözü gördü. Ve gözü görenden soň ýüregi gynandy da Natan peýgambere seret. Bu meni gynandyrýar diýdi. Doganlar, bu adaty adamyň gözü görýän bir zat däl. Adaty adamlar şeýle şan şöhrata eýe bolan wagtynda Hudaýa değişdi bolan zady, Hudaý kimke, Hudaý nähili hoşnut edip bilýän, Hudaýyň nähili göwnünden turup bilýän, meniň ýagdaýyma seret, meniň öýüme, meniň malyma, mülküme seret, Hudaýyň padşalygy, Hudaýyň nähili ýagdaýda diýip adaty adamlar pikirlenmeýär. Emma Dawudyň ýüreginde Hudaýa bolan inanılmaz derecede söýgü vardı. Hudaýa bolan inanılmaz derecede bir iman vardı. Hudaýyň onu nirden tapıp nirelere getirenligini Dawud bilýärdi. Şonuň üçin Dawudyň ýüregi agrady. Onuň gözleri özünüň nähili süýt we bal akýan ýurtda, şeýle bir bal içinde, baýlyk içinde, köşkde ýaşaýanlygyny, Hudaýyň ähd sandygynyň bolsa çadyrda duranlygyna gözü düşdi we hapa boldy. Emma ilki bilen Natan peýgamber oňa aýtdy, Dawud, "Islän zadyň edber, Hudaý seniň bilendir" diýdi. Ondan soň giýje Hudaý Natan peýgambere duýduruş berdi de bar Dawuda aýt, köşke Dawud gurmaly däldir diýdi. Näme üçin? Sebäbi Dawud diýe köp kan döktü. Dawud padşa bolanlygy üçin, ýa-ni da padşa bolmazdan ozal ol goşun serkerdesi boldu. Ol köp söweşler alyp bardy. Israýly düşmanlaryndan azad etdi. Ve şeýle söweşler alyp baran wagtynda ol köp kan döktü. Şonuň üçin Dawud meniň üçin ibadat gurmaly, ibadatxana gurmaly däldir, sebäbi ol bir söweş adamy. Padşa bolmankada söweş içinde, padşa bolmam özü söweşe gidýärdi Dawud peýgamber. Şonuň üçin ol gurmaly däl diýdi. Onuň ogly, ondan olan ogly gurar diýdi. Süleyman peýgamber ibadatxana gurdy Hudaý üçin. Ve ýa-ni ähd sandygyny çadyrdan çıkaryp, şeýle şan şöhratly, altyn kümüşe beslenen bir ibadatxananyň içine getirdi ähd sandygyny. Emma Süleyman peýgamber atası şeýle parahatlyk, şeýle bir üstünlükli, joşup barýan, ösüp barýan bir döwleti galdyrdy oňa. Ol Dawuddan soň padşa boldy we padşalyk döwründe Süleyman padşa peýgamber hiç bir söweş alyp barmady. Ol parahatlykda we bol elliğinde ýaşady. Emma Dawudyň içindäki bu istegine seredin. Ol ilki bilene
Ahd sandığının çadırda duranlığını görüp kıynandı. Ondan soň özü ibadatxana kurmak istedi Hudaý üçin, Hudaýyň göwnünden turmak üçin. Emma Hudaý ona yol bermedi, razıçılık bermedi. Razıçılık bermese de hapa bolup, ey maňa Hudaý goýmady, men ýaxşy iş etjekdim diýip, ay kime gerek bolsa şol gursun diýip, isteze edip ýa-da öýke kine edip, taşlap gidip, bar kime gerek bolsa şol salsın diýmedi. Eger maňa Hudaý razıçılık bermese de, ibadatxanany gurmaga iň soňky çüýüne çenle gerek olan daşları, gerek olan guruluşuk materiallaryny, Livandan kedr ağaçlarını, özüne nähili köşk kuran olsa, köşkten hem ona dedip, köşkten hem ýaxşy edip, şeýle şan şöhratly edip, kaşan daşlardan Hudaý üçin ibadatxana gurmak üçin gerek olan iň soňky çüýe çenle bütün guruluşuk materiallaryny toplap, taýýarlap, hatta şol guruluşugy ýerine ýetirjek adamlara, ustalara çelle taýýarlady da şeýle Süleyman oğluna miras kaldırdı. Maňa gurmaga yol bermedi Hudaý, emma gurmak üçin gerek olan ähli zady al oğlum, ine men taýýarladym. Şu taýýarlan materiallarym, şu taýýarlan zatlar Hudaýyň ibadatxanasynyň guruluşugy üçin diýip oğluna şeýle miras kaldırdı ve şol Dawudyň taýýarlan zatlarından Süleyman Hudaý üçin bir ibadatxana kurdu. Ve Süleyman kurdu diyen ady eýe boldu. Emma ähli zadyny Dawud taýynlady. Ýene-de ýüregindäki bu näme seredin? Şan şöhrat Dawud kurdu diyen ady eýe bolmasa da ähli zady taýýarlady. Hudaý üçin etdi. Yeter ki bir zat pikirlendi. Biz padşalar köşkte ýaşap ýören wagtymyzda ýeri göge yaradan diri Hudaýyň ähd sandygy çadyrda kalmasın. Onu da bir ýaşyrak ýere ibadatxana guralyň we Hudaýy hoşnut edeliň diyen içindäki bu ýaxşy pikirini özü şan şöhrat almasa da, öz awraýy almasa da Dawud bunu etdi. Dawudyň bu eden işi doganlar meniň de ýüregime joşurýar we men de Hudaýyň padşalygynyň ne derejede wajyplygyny görýän we Hudaýy hoşnut etmek isleýän doganlar. Men pikir edýän häzir siziň ýüregiňizde de bir menem Hudaý üçin bir zatlar edip bilsem, Hudaýy bir şekilde hoşnut edip bilsem diyen istekleriň döräp oturanlygyna umyd edýän doganlar. Bu bir polajitil bir gahryman. Bundan bir öwrenmeli bir zatlar görýän men Hudaýyň sözünde. Dawudyň durmuşundan, munyň eden işlerinden. Israil halkynyň gözleri nämeleri gördü. Gelinler doganlar bir bu ýerde atresatl diýip alsam da bolýar. Emma bu atresatl ýanky ýaxşy mysal däl diýip hasaplan zadymyzdan da ýene ýaxşy zatlar öwrenip bilýär. Sebäbi halkyň gözleri kör olan halkyň hem gözüniň açylanlygyny görýän. Gelin bu ýerde okalyň doganlar. Mundan da öwrenmeli zadymyz bar. Bu hemmeňize tanyş olan bir yer. Köpten eşidensiňiz bunu doganlar, bilýänsiňiz. Hagay kitabı 1. bab 2-15 ayatlar. Gelin bu ayatları men ilki bilen okaýyn. Soň bu yerden hep özümüz üçin sapaklar alalyň doganlar. Hükmürowan Reb şeýle diýdi. Bu halk Rebbiň öýüni täzeden gurmagyň wagty entek gelenok diýär. Onsoň Hagay peýgamberiň üstü bilen Rebbiň şu sözü aýan oldu. Bu öý haraba bolup ýatyrka, özüňiziň kaşan jaýlarda ýaşamagyňyzyň wagtymy? Şonuň üçin indi Hükmürowan Reb şeýle diýär. Öz ýaşan ýyllaryňyza ser salyp pikir edin. Siz köp ekip az hasyl alýarsyňyz. Iyip doýmaýarsyňyz. İçip ganmaýarsyňyz. Geyinýärsiňiz ýöne, ýylynmaýarsyňyz. Gazanjyňyz düýbi deşik pul torba düşýär. Hükmürowan Reb şeýle diýär. Öz ýaşan ýyllaryňyza ser salyp pikir edin. Dağılga gidin de, ağaç getirin de ve meniň öýümi gurun. Şonda men hoşal bolaryn, şöhratlanaryn. Muny Reb diýär. Siz köp hasyla garaşýarsyňyz. Ýöne ol hasyl az bolup çykdy. Onu öýe getireninizde
Men onu yele sovurdum. Näme üçin? Menin öyümün haraba öwrülüp yatanı üçin. Men bunu sizin ählingizin diňe öz öýleriniz bilen gümradığınız üçin şeýle etdim. Munu men hökmürawan Reb aýdýandyryn. Şonun üçin de asman ıgaly, yer hasyly sizden gyskanýar. Şeýle hem men yurda ve onun dağlarına, alla meydanlarına, üzümçiliklerine, zeytun bağlarına, yerden önyen ähli önümlere, insandır hayvanların üstüne çekyen ähli zähmetinizin üstüne gurakçılık cezasını iyi verdim. Şeyaltiyel'in oğlu Zarubabul bilen Yehosadak'ın oğlu baş ruhanı Yeşua ve halkın aman kalanlarının ählisi Reb'ten korkup özlerinin Hudaýyň Rebbin sözüne ve Hagay peygamberin aydanlarına kulak astılar. Çünkü Hagay peygamberi beyik Hudaý iyi veripdi. Onsoň Rebbin vekili Hagay Rebbin şu habarını halka yetirip şeýledi. Reb men sizin bilendirin diýär. Munu Reb aýdýandyr. Reb Yahudanyň häkimi Şeyaltiyel'in oğlu Zerebabylyň, Yehosadak'ın oğlu baş ruhanı Yeşuanyň ve halkın aman galanlarının ählisinin kalbını oyardı. Onsoň olar gelip özlerinin Hudaýyň hökmürawan Rebbin öýüni gurmaga başladylar. Bu waka padşa Darşuşyň şalygynyň 2-nji ýylynyň 6-njy aýynyň 24-üne bolup geçti. Ine doganlar, İsrail halkynyň ýagdaýyna seredin. Olaram dürlü döwürleri ýaşadylar öz tarahynda. Olar Müsürde gulçulukda boldular. Müsürdäki gulçuluk doganlar urulup, ýenjilip, olar äskermezlik edip, şeýle baskı astında ağaç hordiňe agyr iş işledip, olar şeýle ezildiler Müsür gulçulugynda. Hudaý bularyň hakykatdan hem gulçuluk, diňe bir gulçulugam däl, ağaç, yalaňaç, şeýle agyr ceza içinde hizmet edip, ağır hizmetler içinde hizmet edip gelen bir gulçuluk doganlar. Bu gulçuluktan gudratlar ve alamatlar üstü bilen Hudaý öz halkyny halas edip, olary Müsürden çıkardı gulçuluktan. Olar çölde ejir çektiler. 40 ýyllap çölde boldular. Hudaýa garşy bunt göterdiler. Hudaýa garşy gittiler, iman etmediler, Hudaýa bil bağlamadılar ve şol çölde bir näçe günlük ýoly olar 40 ýyllap çölde ýaşap şeýle Hudaýdan sapak aldılar diýeň bu kıyınçılıklar içinde. Ondan soň Hudaý olary süýt we bal akýan bir ýurda getirdi, Kengan ýurduna. Dawud peýgamber, Süleyman peýgamber döwürlerinde nähili baýlyk, bolçuluk içinde ýaşadylar. Ve bu bolçuluk içinde yaşadılar da doğanlar gittigiçe, yurdun ýagdaýy näçe ýaxşy boldugyça her hili padşalar gelmäge başladı ve doğukluktan olar näme mes boldular. Doğukluktan olar Hudaýy unuttular ve but parazlyga ve yalan peýgamberlere but parazlyga başvurdular da diri Hudaýy unuttular. Ve günahnyň ösmegi netijesinde Hudaý bularyň üstüne ceza getirdi. Vavilon Babıllılar diýär türkmençe. Babıl imperiýasyny, olaryň Nabukadnesar diýen bir şeýle rehimsiz, kezzap bir hiç adama rehmi gelmeyen, adam öldürmege hiç näçe görmeyen bir imperatory, ýa-ni padşasy, onun baş tutanlygynda Babıllılaryň özleri hem şeýle häsiýete eýe bolan bilýäňiz nähili näme olar dünya öz güýjüne bil baglayan bir halk diýe. Şol Babıllılar gelip Israil'i basyp alýarlar. Ve ýa-ni Süleymanyň Guran ibadatxanasyny olar derbi dağın edip daş üstünde daş koyman yıkıp yok edýärler. Ýerusalimy ýakýarlar, bütün yıkıp yumurup olary gulçuluğa alyp gidýärler. Ama gulçuluğa gidenden soň Israil halky Babıl şeýle bir ekonomikanyň güýçli ýeri, baýlykly, bir işlesen pul tapıp bolýan bir yurt. Şol ýerde Israil halky gulçulukda ýaşamağa başlaýar. Ama Babıl gulçulugy
Yani Müsürdäki gulçuluktan ütkeşik bir gulçuluk bolýar. Ol ýerde gulam bolsaň, kaşan-kaşan jaýlarda ýaşap bilýän, kaşan-kaşan jaýlary gurup bilýän ýagdaýda gul bolýan. Mysal üçin aýdalyň häzir gidip Müsürde gul bolmaklyk häzirki döwürde de bir erwet bir kynçylyk. Sebäbi Müsürüň öz halky gowy ýaşamaýar. Eger Amerikada ýa Ýewropada bir ösen baý ýurtlarda gul bolmaklygyň özü de bu beýik bir zat. O taýynyň gullary da bizim baýlarymyzdan gowy ýaşaýar. Şeýle bir ýagdaý gözüňize getiriň. Babıl bu häzirki ösen döwletler, baý döwletler ýaly bir zat gözüňize getiriň. Amerika ýaly bir zat gözüňize getirip görüň. Ol ýeriniň gullary da bizim baýlarymyzdan gowy ýaşaýar. Indi şeýle ýagdaýda wagtynda Hudaý belli bir adamlaryň yüregini oýarmaga başlaýar. Nehemia ýaly, ýa-ni Zarababel ýaly Israildan olan Hudaýa iman edýän, Hudaýdan gorkýan adamlaryň Esfir ýaly, bir topar kitaplar, Hagay ýaly, bir topar peýgamberleriň, bir topar serkerdelerin, ruhanylaryň hemmesiniň bir wagtyň özünde yekenden Hudaý yüreklerini oýaryp başlaýar. Yüreklerini näme üçin oýarýar? Meniň halkym ýuwaş-ýuwaşdan izine Israila dolanyp gelsin. Israilyň, Ýerusalimiň derwezeleri ýanyp ýok bolan, bütün şäheriň daş döwründäki galalar ýykylan, Hudaýyň öýü, ibadatxana yer bilen ýeksan olan, şonu gaýtadan gurmak üçin, halkyň yüregini oýarmak üçin ol belli adamlaryň yüregini oýarmaga başlaýar. Ýani atlary kıyın bolan adamlary eşitdiňiz. Yeşua diýdi, Zarababel diýdi, ýani Nehemia, Ezdra, Hagay peýgamber, bularyň üstü bilen Hudaý bir oýanyşy emele getirmeye başlaýar. Ve diňe bir bulary däl. Nehemia'nın kitabyny okan bolsaňyz, Nehemia ýani Babıl padşalygy dargady. Nabukadnesar öldü. Babıllylar geldi de Parslar basyp aldy. Indi Pars imperiýasy bütün dünýäni dolandyrmaga başlady. Pars imperiýasynyň imperatory ýani padşasy Darşuşyň şerap goýup berýän hyzmatkary bolýar Nehemia. Onun yüzü soluk, bir hili keypi yok, lapıkeç ruhtan düşen ýagdaýyny görüp sen näme beýle lapıkeç diýse, meniň halkym şeýle, meniň ata watanymyň ýurdum şeýle ýykyldy, derwezeleri ýykyldy, Ýerusalimiň galalary ýykyldy, ibadatxana ýykyk ýagdaýda, umuman aýdan wagtynda bütün ýurdum halkym şeýle ýagdaýda, dağыныk ýagdaýda diýip öz yüregini, şonuň üçin yüregim gamgyn diýär. Ve bütün Hudaýa iman etmeyen, özge milletlerden olan butparaz Darşuşyň Pars padşasynyň yüregini Hudaý oýaryp, bar islen zadyň et, dikeltmek islesen git, dikelt ýurduňy diýär. Diňe bir dikeltmegem däl doganlar, size aýdaýyn, dikeltmek üçin gerek olan yerli şol ýakyn Ýerusalim daş döwründäki yerli hökümdarlara, ählisine Livandan agaç ya başka bir yerden daş, yine bir yerden bir zat guruluşuk materiallarına çenli yankı padşa berin, Nehemia gitsin de öz şäherini, öz yurdunu dikeltsin diyen permana gol çakya. Bütün dünyanı sorap duran padşaların, özge milletlerden bolan, Hudaýy tanamayan padşaların yüregine Hudaý şeýle oýaryp, öz islegini amala aşırmak üçün yollar açya. Emma kıyın olan bir zada ünüsünüzü çekmek isteyen doganlar. Gulçulukta yaşap yürüyen İsrail halkının yüreğini oyarmak kıyın. Onların bahanaları var. Seredin, Hagay peýgamber Hudaý meniň üstüm bilen aýdyp öýtýär. Hökmürewan Reb şeýle diýär. Bu halk Rebbiň öýüni täzeden gurmagyň wagty entek gelen ok diýär. Gideliň, Hudaý wagty geldi. Bizi bütün İsrail'in serkerdelerine, İsrail'dan görnükli Hudaýdan gorkyan adamların yüreğini oyarmağa başladı. Pars padşası Darşuşyň yüreğini de Hudaý yumşatdı. Ol bize izin verdi, ruhsat verdi, materyalları verdi. Yürün gidelim, kuralın ata vatanımızı diýseler, halk näme diýämiş? Rebbiň öýüni täzeden gurmagyň hali wagty gelen ýok diýämiş.
Onların gözleri Davud'un gözlerini görüşeyalı görmeye doğanlar. Son peygamberin üstü bilen Hudaý şeyle sözleri ayan etdi. Bu öy haraba bolup yatyrka, Hudaýyň öýü haraba bolup yatyrka, yıkılıp yumrulup yatyrka, özüňiziň kaşan jaýlarda ýaşamagyňyzyň wagtymy diýe. Şonuň üçin hükmürawan rep şeýle diýe, ýaşan ýyllaryňyza ser salyň. İzinden soňky gelýän zatlara serdin, doganlar. Köp ekeňiz az hasyl alýaňyz. İyip doymayarsınız, içip kanmayarsınız, giyinyersiniz yöne, yılınmayarsınız. Kazancınız diye düýbü deşik pul torbasına düşüye. Yer ekeňiz diye yer hasılını vermeye. Seredin yer size karşı gaharlı. Gökler size karşı gaharlı, yağışını wagtynda bermeye. Bütün yaradılış sizin karşınıza oyandı. Çünkü siz Hudaýyň erkini, Hudaýyň islegini däl, Hudaýyň ibadatxanasyny gurmak bilen däl de öz öýüňizi gurmak bilen. Hudaý bilen işiniz yok, sizde iman yok. Sizin gözleriniz Hudaýyň istegini, Hudaýyň erk islegini gören ok. Şonuň üçin bütün yaradılış, yer, hasyl, asman, yağış, yağmur, gar, ähli möjekleri çenle, ähli zady Hudaý sizin karşınıza oyardı. Çünkü olar ta gözleriniz açılyança siz diňe köp işleýäňiz, berekete gowuşmak isleýäňiz, emma üstüňize nälet gelýär. Gurakçylyk jezasy gelýär üstüňize. Sebäbi gözleriniz gören ok. Hudaýy diňläniňiz ok. Hudaýyň öýü harabalykda ýatyr, Hudaýyň halky, Hudaýyň şäheri, Hudaýyň ibadatxanasy harabalykda ýatyr. Emma siz gulçulukta bolsaňyzam, ýat ýurtda bolsaňyzam, kaşan jaýlary salyp, diňe öz jaýyňyzy biri-biriňizden üstün etmekden hoşallanyp, şonuň bäsleşiginde ýaşap ýörsüňiz, Hudaýyňkini bolsa gözüňiz gören ýok diýip duýdurýar. Bu nähili kıyın zat doganlar. Bu ýerde kaşan jaýda ýaşamaklygy gadagan etmedi. Ya da yer ekmegi, mal mülk, baylyk toplamagy, ya hyzmat etmegi, öz işiňiziň başyna geçmegiňizi, bu bir eden işiňizden bereketlenip lezzetlenmege Hudaý garşy däl. Eger Hudaý garşy bolsa, Davud peýgamberi aýdardy. Davud, sen köşkde ýaşama, meniň äht sandygym çadyrda dur. Köşkde ýaşamak günä diýerdi. Ýok, diýmedi. Hatta gerek dälem diýdi. Men diýe adam eli bilen gurulan kaşan jaýlarda ýaşamaýan diýe Hudaý. Maňa gerek däl diýe. Bu ýürek ýagdaýy. Meniň şeýle kaşan jaýlarda ýaşap, şeýle bolylyn ýaşaýan olsam, mal mülke eýe bolýan olsam, Hudaýyň padşalygy barada oýlanyp, Hudaýyň padşalygy da össün, Hudaýyň padşalygyna da meniň elim kömegim değilsin, mal mülküm, bütün baylygym bilen onu hormatlaýyn diýen ýüregi agtarýar Hudaý. Günä diýmeýär, beýle ýaşamaklyk gadagan diýmeýär doganlar, ýalňyş düşünmeň. Bu taýda da şol duýduruşy berýär. Şol sizi bereketläp oturan Hudaý diýär. Ekmege, ormaga, hasyl toplamaga güç berýän hem Hudaý, saglyk berýän hem Hudaý, bereketi berýän hem Hudaý, kaşan jaýlar berýän hem Hudaý, ähli zady berýän Hudaý. Emma Hudaýyň öýü harabalykda ýatyr, gidin gurun diýse, onuň wagty gelen ok diýýäňiz. Doganlar, munuň üçin Hudaý halka gaharly we jezalaryň geljekligini duýdurýar. Emma şatlykly bir habarym bar doganlar. Haçanda peýgamber arkaly bu sözler aýdylan wagtynda halk oyandı. Halk oyandı ve tövbe ettiler ve gözlerini açıp hakykattanam bizim ýaşaýyşymyz ýagşy. Hudaýyň öýü bolsa harabalykda ýatyr diýip peýgamberiň sözlerine ve Hudaýyň sözlerine, aslında peýgamberler Hudaýyň istegini aýdýarlar. Hudaýyň sözüne ve peýgamberiň gepine gulak asyp, olar gidelim guralyň bile, ýörüň biz hem siziň bilen diýip halk bar mal mülkü bilen, bar başardan zady bilen Israýly gaýtadan dikeltmek üçin, Ýerusalimiň daş töweregine gaýtadan diwarlaryny gurmak üçin, derwezelerini täzelemek üçin, Hudaýyň ibadatxanasyny gurmak üçin ýanky Zarababeliň izine düşdiler, Nehemýanyň izine düşüp bu guruluşyga başladylar. Bu şatlykly habar doganlar. Gözümüzüň kä wagtlar kör bolýanlygy bu entek
ulu bir betbağçılık däl doganlar. Emma kör gözlerimizi Hudaý vagyzçylaryň üstü bilen, pastoryňyzyň üstü bilen, öz sözüniň üstü bilen, imanly doganlaryň üstü bilen, ruhu gözleri, kör gözlerimizi açmak islese, görkezmek islese, belli bir Hudaýyň istegini yerine getirmege çağıran wagtynda ona kulak asmasaňyz, onun görkezmek isteýän zadyny görmek islemeseňiz, bunun özü betbağçılık. Eger oýandyrýan adamlaryň sözüne kulak asyp, oýanýan olsa yüregiňiz, gözleriňiz görmeye başlayan olsa, yine de bu yaxşı bir habar, yaxşılık bu deyip alýas bu yerdäki okan zatlarymyzy. Hudaý bereketlesin her biriňizi doganlar ve bizim hem gözlerimiz oyansın. Yat yurtlarda yaşap yürüyen, meni izarlayan, yüzlep doganlar bu sözleri eşidýär. Yığnakdaky doganlar eşidýär, yığnağın daşındaky doganlar işleýär. Gelin hemmemiz yat yurtlarda, kıyın olsa da bizim ýagdaýymyz yat yurtlarda, yurdumuzun içindekilerden yaxşı. Gelin, bütün dünyada diýmedim, öz yurdumuzda, öz halkımızın içinde Hudaýyň padşalygyny östüreliň bilelikde. Eger siz hem entek onun wagty däl diýen olsaňyz, men Hudaýyň adından size diýen. Wagty geldi doganlar, oýanyň. Hudaýyň padşalygy össün, Hudaýyň padşalygyny bilelikde guralyň. Ruhu ibadathanany bilelikde guralyň. Indi bu barada gurrun etmek isteýän. Doganlar, biz häzir Nehemyanyň döwründe, Zarababeliň döwründe, Hagay peýgamberiň döwründäki ýaly ibadathana gurmaýas. Fizik ibadathana gurmaýas. Dawudyň, Süleýmanyň döwründäki ýaly birinji ibadathanany gurdular. Ol şekildäki ibadathanalar gurmaýas. Hudaý bizi bu zatlara çağırmaýar. Hudaý bize ruhu ibadathanany gurmaga çağırýar. Biz şol döwürde ýaşaýas. Bizim ýaşaýan döwrümizde ruhu ibadathananyň guruluşygy gidip dur. Bu guruluşlukda senin gatnaşýanmy, senin yerin barmy? Bu barada gurrun edeli. Nähili sen gatnaşýan? Nähili sen bu guruluşygy goldaýan? Hudaýyň sözünde şeýle zatlar ýazylan. 1. Korintoslar 3. bab 16-17 aýatlary. Eýsem sizin özüňiziň Hudaýyň ibadathanasıdygyňyzy, araňyzda Hudaýyň ruhunyň ýaşaýandygyny bilmeýärsiňizmi? Hudaýyň ibadathanasını weýran edeni Hudaý weýran eder. Çünki Hudaýyň ibadathanasy mukaddesdir. Şol ibadathana sizsiňiz diýär. Häzir diri ibadathana, Hudaýyň ibadathanasy, Hudaýyň huzuru, Hudaýyň ýaşaýan yeri bizim her birimiz, bizim yüregimiz. Ine bizim yüregimizde Hudaýyň huzuru. Ibadathana bizim özümüz diýär. Bu aýatlarda. 1. Petrus 2. bab 4-5 aýatlarda siz insan tarapyndan ret edilen, emma Hudaýyň nazarında saylanan ve gymmatly sayılan diri daşa, ýagny İsa Mesih'e yakınlaşarsınız. Şonun için siz hem diri daşlar ýaly ruhu bina bolup gurulun. Şonda İsa Mesih arkalı Hudaýyň halayan ruhu gurbanlyklaryny hödürleyen mukaddes ruhanylar bolarsınız. İlki bilene insanların diye ret eden emma Hudaýyň nazarında saylanan gymmatbaha daş bu İsa Mesih'tir. Ona yakınlaşın. Şonun için siz hem diri daşlar ýaly. Seredin? İsa diri daş diye biz hem diri daşlar ýaly ruhu bina bolup gurulun. Bina gurulayan daşlar ýaly ruhu bina bolup biri-biriňiziň üstüňizde gurulun deyip şu yerde bize duyduruş berýär. Demek İsa diri daşlar olsa biz hem diri daşlar, imanlılar ve biz Hudaýyň ibadathanasy ve biz biri-birimizin üstümizde kerpiç ýaly gurulup bir göze görünmeýän binany Hudaýyň ruhu ibadathanasını emele getirýän diri daşlar biz ekenimiz. İsa şol guruluşyň burç daşı diye, iň esasy daşı İsa diye. Biz hem şol guruluşy guryan ruhu daşlardırız her birimiz. Efeslere yazılan hatta 2. bab 20. aýatda siz berk binyadyň üstünde bina edilensiniz. Bu binyad resullar ve peygamberlerdir. Onun burç daşı olsa İsa Mesih'in özüdür. Bütün umarat İsa Mesih arkalı birleşýär ve ösüp Rebbe
bağışlanan mukaddes ibadatxana bolýar. Siz hem Yahudular ýaly Hudaýyň mukaddes ruhunyň meskeni bolmak üçin hemmäňiz birlikde Mesihde bina edilýärsiňiz. Doňar şu ýerde göze görülmeýän ruhu ibadatxana gurulýandygyny ve bu ruhu ibadatxana bizdigimiz, bizim her birimiz demir, açıktan açık aydılýar. Gurulun diye. Seredin bizim her birimiz bir kerpiç olsak, guruluşukta, eğer bir bina gurulyan olsa, eğer bir kerpicin yetmezçilik edeyse, şonun yeri boş kalıyor. Şol yer dolyança, guruluşuk doluluğuna tamamlanıp bilmez. Şonun için diye, bizim her birimiz birimizle birlikte bir göze görülmeyen ruhu ibadatxananın gurulyan daşları ve her bir iman ediyen adam, təze iman ediyen adam, şol təze bir daşdır. Şonun hem şol guruluşukta yeri vardır. Eğer şol iman ediyen adam Hudaýa iman edip Hudaýyň padşalığından koşulmasa, onda bina edilmez. Bina bitmez hiç açan. 2000 yıldan beri İsa Mesih yere geldi. Bizim günahlarımız için öldü ve 3. günü dirildi. Ve diriligine göğe göterildi. Şol vaqtda aytdı, men atamın öyüne gidiyen. Sizin her biriniz için yer tayarlamağa gidiyen. Yer tayarlan vaqtımda gelip sizi alıp gidecek deydi. 2000 yıldan beri entek bu gurulyan ruhu ibadatxana gurulmadı, bitmedi. Hudaýyň sözünde Rimlere yazılan hatta 11. bab 25. ayet olmalı. İň soňky özge milletlerden Hudaýyň saylany, İň soňky özge milletlerden Hudaýyň saylan ogludur gyzy. Halas bolan wagtynda diye onda dünýäniň soňu geler. Hudaýyň padşalygyna girmeli, iň soňky türkmen olsun, özbek bolsun, rus olsun, türk olsun tapawdy ýok. Israilli bolmadyk halklardan Hudaýyň saylan çağalary var. Şolaryň iň soňkysy halas olup Hudaýyň padşalygyna giren wagty, ýa-ni göze görünmeýän ibadatxananyň iň soňky kerpiçi goýulan wagtynda ibadatxana, göze görülmeýän ibadatxana bitýär. Ve şol wagtynda İsa Mesih gelýär doganlar. Häzir men sizin hemmäňizi bir fiziki bir guruluşuk, bir bina gurmaga çağırmayan, bir ýygnagyň jaýyny guraly diýmeýän. Hudaýyň padşalygy hiç göze görünýän maddi zat däldir. Bina däldir Hudaýyň ýygnagy. Hudaýyň ýygnagy diri adamlardır. Gelin onda 2000 yıldan beri şol guruluşuk daşlary yetmeýän olsa, yetmän gelýär. Entek iň soňky daş koyulmadı. Şonun için ruhu ibadatxanan entek bitmedi doganlar. Ola onu bitirmek hem sizin elinizde. Şol iň soňky kerpici ya daşı tapıp gelmek sizin elinizde, menin elimde. Biz nähili gatnaşýas? Hoş habaryň ýaýramagyna nähili gatnaşýas? Malymyz, mülkümüz, wagtymyz, güýjümüz, gaýratymyz bilen hoş habary wagyz edýäsmi? Wagyz edenleri goldaýasmy? Daş töweremizdäki her bir adamy sereden wagtymyzda. Belki şula adamdır iň soňky kerpiç. Belki şula adam iman edip, towba edip, İsa Mesih'e iman edip Hudaýyň padşalygyna goşulsa, İsa geler, dünýä biter. Belki şudur diýip oýlanýaňyzmy doganlar? Ya da kaşan jaýlaryňyzyň uğrunda gece gündüz şol eýe bolan zatlaryňyzyň hayallarında Hudaýyň padşalygyny entek wagty däl urmagyň. Ey entek İsa gelmez. Elbette gelmez beýle ýagdaýda bolsak doganlar. Diňe özümüzün aladamız bilen ýaşaýan olsak onda gelmez İsa. 2000 yıldan beri gelmän otur bizim ýaltalygymyz üçin. Bizim Hudaýyň padşalygyna bolmaly ýaly seretmeýänligimiz üçin, bizden öňküleriň seretmänligi üçin şu hala gelip otyr. Gelin doganlar bitirelim bu işi. Gelin doganlar 2000 yıldan beri gurulman oturan bina nähili utanç içinde bolar. Başladı da hiç bitirip bilmedi diýer. Hudaýyň padşalygynyň bitmän duranlygy, İsa'nın bu dünyaya gelmän duranlygy bu bizim üçin, biz sebäpkär muňa. Eğer Hagay diri olan olsa bugün bize sözlerdi bu sözleri. Doganlar, gelin her birimiz hemme bar canımız bilen, ucur gayratımız bilen, mal mülkümüz bilen Hudaýyň hoş habaryny wagyz edelim ve padşalygyny wagyz edelim. Padşalyk geljek bolup otyr. Iň soňky kerpiç koyulmak döwürde ýaşaýas. Şol kerpiçi aktarmaga çıkalım.
Doğanlar sözümün sonunu şu yerde bir ayet bilen cemleyen bu hem Yahya'nın hoş havarında 4. bab 35. ayet eken. Şagirdleri, İsa'nın şagirdleri de, Resullar da siz orağa yine 4 ay bar diyersiniz mi? Ama men size diyerin. Başınızı kaldırın da ekin meydanlarına seredin. Olar eyyem orağa tayyar. Doğanlar, kadırlı illeşler, meni dinleyen, meni göreyen yüzlerce doğanlar, dürlü yurtta yaşayan illeşlerim, doğanlarım, biz hem şagirdler yalı, öz fikrimizde, öz kaygı aladalarımız içinde yaşap yürüp, hatta buğdayın orağa tayyar olanlığını da görmeyen yağdayda gezmelin. Başınızı kaldırın da seyredin. Eyyem, meydanlar, buğdaylar biçti. Orağa tayyardır. Elimize orağa alıp çıkalım da Hudayın en sonki hasılını yığına alın. Ve gelecek Rabbimiz İsa Mesih gelsin. Ol gelen vaktin buğdayı bir tarafa, samanı bir tarafa, buğdayı ammarlara, üyüşürler samanlara toplap yakar diye otta. Biz şu samanların arasında olmalım, biz buğdayları arasında olalım. Ve begenin ki Huday bizi şol buğday hasılını toplamağa çağırdı. Hudayın padişalığı baradaki hoş havarı vagiz etmeye çağırdı. Gelin bilelikte gözü görünmeyen Hudayın ruhu ibadatxanasını bilelikte kuralım ve en sonki kerpici aktaralım. Belki ol senin komşundur. Belki ol senin dostundur. Belki ol senin atan enendir, doğanındır. Şol en sonki kerpiç binanın kuruluşundaki en sonki kerpiç belki senin taşlı yüreğinde yaşap yürendir. Senin kattalındaki komşundur belki. Oyan, gözlerini aç ve Hudayın hoş havarını vagiz et. İsa Mesih tiz gelsin. Huday sizin hemmenizi bereketlesin doğanlar. Hoş sağ olun.